hurmatly vatandaşlar, şu gün 2022 yılın 10 iyuli heplerinin yekşenme günü. Hoş geldiniz Demokratik Opozisiyon kanallarına. Şu gepleşiň teması Türkmenistan'la halkımız öz haklarını gorap başladı ve bu alamatlar bizi gaty begendirýär. Gelin şu hakda gurrun edelim. Gepleşiňi başlamaga ine başta Türkmenistan'dan gıyhıcık gelen habarlar terit geçelim. Her yılla Kurban Bayramı bolanna Türkmenistan'da amnistiya, yani pamilovание bolýardy. Ýadyňyza düştü. Ol 32 ýylyň bäri gelýärdi şeýle. 31 ýylyň bäri gelýärdi. Ine Niýazowyň ýa-ni dolandyran wagtlary, Gurbanuly Berdimuhammedowyň dolandyran wagtlary şurýaly tradisiýa hökmünde, ýa-ni däp hökmünde gelýärdi bolyn, şu ýyl şol bolmady. Onun esasy ýa-ni problematy näçe şol pamilovание bolmady. Bizim watandaşlarymyz garaşdylar şoňa, ýa-ni öz dogum garyndaşlary, türmede oturan adamlar şoňa garaşdylar we şol bolmady. Onun esasy ýa-ni sebebi türmelerde adamlar tuberkuloz keselliği, gata adam köp. Ne şol adamlar daşına çıkan ýagdaýyny tuberkuloz keselini ýaýradyp bilýär. Şonuň üçin häzirki daşynak epidemiýa, ýa-ni koronavirus epidemiýasynyň bagyl bardygy sebäpli üstüne de ýa-ni tuberkuloz keseli köpölük gitse, ne şu zatlar elbeträk bor halkymyz üçin we mundan başga egerde şol adamlarym çyksa, içindäki adamlar bilen goşulşyp şolar gozuluň turdar, bir helak ederler diýip gorkup şol ata ogul ikisi şol amnistiya ýagny pamilovание bol çekilmedi. Biz demokratik opozisiýa haçan şol Berdimuhammedowlary çalşyp şolary jinayete çekip Türkmenistan demokratik ýoly öwrünmizi, ýagny täze demokratik sistematyny Türkmenistana goýanmyzy birinji bilen biz türmede oturan biýüne adamlar boşular. Türmedäki oturan 90%-dan ýokarrak adamlar hemmeti çıkar. Näçe türmede oturanyň şertleri ýok. Türmedäki san epidemiologiski ýa-ni problemalar gaty uly. Türmeleri hemmetini standarta getirmeli. Onu ýaşap bolanok, onu bolup bolanok, o ýerde ýa-ni naharlar, o ýerde hiç sanitar normalar ýok bolansoň, şu zatlar düýedip, onsoň ýuwaş-ýuwaşdan türmeleri ýa-ni işledip başlamaly. Oň daşyndan içindäki işleýän personal olar terroristlara döndü. Olaryň üstüne de işläp geregini jinayete çekip ýa-ni içine araşdyrmaly. İçindäki bolup geçen zatlar 31 ýyldan bäri adamlar gynap, Gestapo ýaly işläp bir topar adamlar öldürüp helak etdiler. Ine şu zatlary biz araşdyrlap, onsoň adam jinayete çekilenler hakyky jinayetini çeker ýaly, şo ýerde mümkinçilik dörer ýaly, şol adam öz eden ýa-ni hereketlerine puşman eder ýaly diýmek daşyna türmeň daşyna Türkmenistanyň içinde hemme zat güllep ösüp adamlar begenip ýaşap durka on ýa-ni ömrü türmede 4 stenkan arasynda geçýändigini şol görüp onsoň şoňa puşman edip ine şol içinden duygulary çalşyp ýa-ni jinayet keseli gidip adam düzelýär. Ine oňa düzeliş diýilýär. Onu urup, onu söýüp, o ýerde gynap, o düzeliş däl. Ol adam dövmüklük. Türme adamlar terbiýelemeýär. Şondan türme salynýar. Adamlar dövmek üçin, adamlar öldürmek üçin salynýar. Ol Gestapo ýa-ni konslagerlara dönüp kaldy Türkmenistanyň türmeleri. O hakda hemme ýerde bir maglumatlar bar. Birleşen Milletler Guramasyna da hemme ýerde. Ine şol ýaly şol ýa-ni zatlardan gorkup gozulup turmaýmadan diýip ata ogul ikisi amnistiya bol çekmediler. Türkmenistan'ın içinde daşar ýurtda yararlar var. Hem yerden maglumatlar gelýär. Biz olar görüp duruz. Adamlar bilen gülleşip duruz. Adamlar diýär bizni ýuwaş-ýuwaşdan yararlanyp şolary çözämesek biz çözülemde şolardan halis bizar bolduk. Ýiginderinden, paraxorlardan, ýallaklardan we Berdimuhammedowyň tohumundan.
Ine şuraya maglumatlar men ýürüýte aýdýan serhap bolan adamlar Türkmenistanyny egerde biz protest edip bir sivilizowan ýagdaýynda, ýagny gurumaçylykly, hiç hili ölümsiz, hiç hili ýanky birek birini gynaman halk bolup turup özgöçlüklere geçsek, ýanky täze demokrat sistema geçsek, onu hiç adam olmaz. O bu torada Türkmenistan täze ýoluna gider. Gaýtyp Türkmenistan bütün dünýäde ine şurýaly halk bolup özgöçlükleri et bolýan ekeni, öwrüşükleri et bolýan ekeni Ermenistan ýaly, Gürcistan ýaly bütün dünýä görkezler. Ýöne eger polis organları, MHM organları ýa-da harwurluklar ýa-da Putinin goşunyny gelip halka atyp azar berse, onu Türkmenistanyň gyrardan uruşturur. Ine şondan biz gyrardan uruşundan utan bolmaz. Bu tarapam, o tarapam iksem gıynalar. O yerde kim öler, kim yener, hiç kim yenmeýär. Ine şondan gorkmaly. Havos bolar, ine şondan gorkmaly. Şonuň üçin demokratik opozisiýa özgöçlükleri, öwrüşükleri etmeýäne taýarlanýar we geljek wagtda halkymyz bilen şonu ýerine ýetirir. Inni gelin esas temaga geçelim. Näçe bizim halkymyz öz haklaryny talap etse, olar halk düşman bolýarlar. Näçe ata ogul Türkmenistan raýatlaryny ildigirmeli, konstitusiýon haklaryny bozýar. Ve raýatlaryň kaçanlar öz haklaryny talap edenne etjek bolsa, onu Berdimuhamedowlar, MHM'lerin üstülen adamlar batyş edýär. Egerde Türkmenistanyň prezidenti konstitusiýon haklaryň, adamlaryň, raýatlaryň kanunlaryny bozdurman onun kepli bolunmasa, bu zanatlar, bu soralar bolmazdy. Bular ya demokratik opozisiýa düremezdi. Türkmenistanyň demokratiýa döwleti bolup, Türkmenistanyň demokrat sistema bolardy. Ine şu zanatlar bolman soň, gaýtyp biziň saýlamadyk adamlarymyz öýleri häkimeti zahmat edip alandan soň, on soň şularym ýanky haklaryny adamlar talap edenne, adamlar öz haklaryny talap edenne şular gaýtyp adamlara batyş edýärler. Şonuň üçin ine demokratik opozisiýasy şu zanatlaryň öňüni aljak bolup, adamlara bilimler berip, öz haklaryny näme hilanmaly, kanun esasyna uruşsuz, ýararsyz, nähili öz nägilligini, öz arzuş-gaýatlaryny bildirmeligini düşündirýär öz çykyşlaryna. Näme üçin Atogul kezzaplar Türkmenistanyň raýatlaryny, haklaryny, Türkmenistanyň raýatlarynyň haklaryny gözetmedýärler. Halkymyz nägiligi bildirenne MHM işgärlerini, ýa üstüne oklap, MHM işgärlerini, ellerini garalap, ýagny gany ulap, ýagny haklar bozdurup, ulary patsawlad edýär. Erti kunna bul kisa gaçyk gider. Ýene-de MHM işgärleri kanunyna jogap berýär. Eger biz Berdimuhamedowlary tutsak etsek, onda olar diýerler, ay beýär şolary görkezmede bermedik. Öýler paraholuk etdi. Biz şol paraholuk edýän kanunlar bozýanlar gözläp tutan wagtymyz türmäge batýardyk. Şolary görüp bilmedik, şolar öz bildigiçe hereket etdiler we öýler kanun bozdular. Bizim görkezmämiz han ýanky hat görkezmämiz bam ýok. Onda näçe bular ýanky bize günämizi ýapýarlar diýip ýanky bular gaçarlar jenaýatdan. Ine şonu MHM işgärler men size aýdýan, siz jogapkärçiligiňe çekilersiňiz. Halka garşy giden adam ýönüke jenaýatdan gaty ul jenaýatlar. Sebäbi adam hukuklaryny, adam öz azatlygyny gorap çykanyna ona garşy hereket edilse, ol jenaýat gaty güýçlü bolýar, serhap bolmuş bolardyr. Näme üçin Gurbanuly we Serdar Berdimuhamedowlar MHM işgärlerine adamlara batyş etdirýär. Näme üçin şolar batyş etdirýär? Esasy batyşlary şular öz wezifelerinden, öz durmuşundan, öz janlaryna okýarlar. Öýleri egerde kezzaplyk etmeýän bolsa, egerde şurýaly milli lider bolýan bolsa, egerde halkyny ýanky halkyny aldatny edýän bolsa, egerde şirketleri yapman halka azatlyk beren bolsa, egerde Türkmenistanyň daşynaky gul işler, Türkmenistanyň sosial problemalaryny çözýän adamlaryň
pasportlaryny uzaldyp, nelegal ýagdaýdan çykaryp olar kömek eden bolsa, onda bular näçe halkdan gorkmaly? Olar bular näçe MHM gullukundaky işleyen adamlar batış edip halka gorkuzdurmaly. Elbette logika yok. Egerde hemme zat Türkmenistan gulyan bolýan bolsa, hemme zat ýani konstitusiýa kanunlar işleyen bolsa, onu MHM näçe batış edýär halkyna? Ine şunu avtoritar rejim diýilýär, şunu diktator rejimleri diýilýär. Näçe biz bular saýlamadyk. Ne birincini, ne ikinjisini. Şular öýler biraz zahmat edip geldi. Bir wezipe gelenseň ömürlük şunu alyp gidip otyr. Inni öz ogluny getirip, öz tohum bilen alyp gidip otyr. Inni ikinji ogluny getirip general prokuratura goýup, inni tohumny ýalyp ulup gidip otyr. Garyndaşlaryny çekip bildi. Şo wagtda öz her gepini aýdýar. Serdar Berdimuhammedow we Gurbanuly Berdimuhammedow hiç kim öz doğrularındaşını işe getirmeler, iki bolup bir edarda işlemeler, öz bolsa gün şu aýdýan zatlaryna ters hereketler edip kanly bolýar. Şu ýaly adamlar her wagt allap kezapçylyk edýär. Bular Türkmenistany diňe çukura batyryp gelýärler. Serden 32 ýylda manadyň hümmeti galbylmy? Ýok. O gurgul manat triakkan dönýär. O manada hiç tat düşen yok. O manat bilen bir et boljak zat bolsa eder de adamlar hiç tat ediyor bunu. Bir topar adamlar şoň üçin kösenýär. 32 ýylda işläp iksan diktator manadyň hümmetini galdyryp bilmedik bolsa kabinet ministrliginiň ýygnaklaryny näçe geçirýär? Hani ol ýanky gürkezjiler, san gürkezjiler bizim ýanky üýtüşlerimiz niýe eger manadyň konvertasiýasy ýok bolsa? Eger manadyň diňe Garabağlarda konvertasiýa bar bolsa, onda Türkmenistan döwleti ýoksa ofisialny hiç bir konvertasiýa ýok. Diňe Garabağlarda ýanky konstitusiýa işleýän ýok, diňe paraxorlar pul alyp işledýän bolsa, onda döwlet ýokda. Egerde döwletiň manady diňe Garabağlarda ýani çalşynýan bolsa, diýmek Türkmenistan kanunlary diňe paraxorlar ziyat kalıp işledýän bolsa, onlar konstitusiýa bilen döwletiň esas gymmatlyklary işlemokda. Onda döwlet ýok. Onda şul iki adam döwletiň konstitusiýasyny işledi bilen ukypsy we döwletiň manadyny hümmetini galdyryp bilen ukypsy. Onda biz bulary çalt ýagdaýda işden gowy biz Türkmenistanyna ýol baş edip halkdan saýlap adam goýmaly. Saýlawlar geçirip kim tutsa şol tutsun. Uton jogapkärçilik alýar. Uton adam öz ýanky jogapkärçilik ýanyna ýollaşdyrdy bilen halkyň jogap berer. Gatky mesele ýa bular şu ýatyryp bolan zady ýatyrdylar. Hatda halkyň ahlak daýdan ýanky derejesini açyrdylar. Diňe biterberlik, biheppelik öňe çykdy, ýallakçylyk öňe çykdy da inni o zatlar maskara däl. O zatlar kim edilýän bolsa, ay ol gowy hereket edýär diýilýär. Ters öwürdi hemme zady. Ağa gara edip garany, ağa edip Türkmenistany daşyn jäjek içe möjek etip goýdular. Ine şonuň üçin biz eýleýäsagam biz şu döwletde bizim döwletimizi saklajak bolsak, Türkmenistany ösdürecek bolsak, şul paraxor adamlar, kezap adamlar, kellesi giden idiot adamları aýryp adekvatny halkyň aldatyny bilýän, halka kömek berebiljek adamlar saýlap Türkmenistan öňütmeli. Türkmenistan halky öz göşüklerde birinji aktyor bolmaly. Hemme saýlawlarda o Sowetden başlap, ýani hekimler, hökümetdäki hemme işleýän wezipeleriň adamlary konkursdan geçip saýlan goýulmaly. Ol ýokurdan bellenip goýulmaly. O näde? Kim goýulsa, şol adam ýokurdaky adamyň öňüne däl, konstitusiýanyň öňüne jogap bermeli. Onu hemmemiz bir ýani konstitusiýanyň öňüne jogap berer. Prezidentim, aşağı çopanam, polisiýa müdirem, MHM gullugynaky işgärem, Türkmenistanyň raýadam hemmemiz konstitusiýanyň öňüne jogap berer. Diýmek, hiç kim kanunlar bolmaz, diýmek, şul jemgyýet hormatly, bir-birini hormatlap, konstitusiýa gulak asyp, ýani ýaşar. Ine şol jemgyýet bize gerek. Ine şunu biz gurmaly.
Onu biz haçanla Berdimuhammedowy ýykansan gurmalar, ine şuny başlap gurmaly. Indi men MHM'de işleyen ofisierlere ýülenjek bolýan. Türkmenistanyň raýatlary öz el degirilmez konstitusiýon hukuklary bar. Men şol konstitusiýanyň käbir maddalaryny size ýatladyň. Ine 3-nji madda. Türkmenistanyň esasy kanuny bolan konstitusiýanyň 3-nji maddasy näme diýär? Şol ýürüte mesajy MHM gullugynyňky işleyen ýaş ofisierlere ve paraxorluk edýän kezzaplara düşündirýär. 3-nji madda. Türkmenistanyň öz ygtyýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Prezident tarapyndan ne? Halk tarapyndan. Halk döwlet häkimetiniň ýeketek göz başydyr. Ine biz halk bolup sizin işinize baha berýär we isleýän wagtymyz size talaplarymyzy aýdýar. Türkmenistanyň halky öz häkimetini göskön ýa-da wekilçilikli edaralaryň üstünden amala aşyrylýar. Türkmenistanyň halky öz häkimetini sizi, ýagny prezidenti, onuň milli geňeşiň ýolbaşçysyny, MHM işgärlerini, polis işgärlerini, prokuratura işgärlerini göskönü biz ýa-ni göskön barlap bilýär ýa-da wekilçiligiň edaralaryň üstünden biz ýa-ni öz gözekçiligimizi amala aşyrýar. Şoň üçin bizim hakymyz bar. Siz kanun bolan ýagdaýyňda gönüsiz aýtmany, kanun bolýan seni prokuratura berjek diýip prokuratura ýazmany we prokuratura size garşy iş bolmany ine şol haklar konstitusiýada berkidirin. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir gurumanyň ýa-da aýry-aýry adamyň döwletde häkimeti elemäge haky ýokdur. Halkyň hiç bir böleginiň, ýagny çüýrük tohumyň häkimeti elemäge haky ýokdur. Ýa-da MHM işgärleri Berdimuhammedowlar bilen häkimeti elemäge haky ýokdur. Hiç bir böleginiň sebäbi häkimet halkyň gözbaşy, ýa-ni gözekçiliginde bolýar. 4-nji madda. Türkmenistanyň jemgyýetiň we döwletiň iň ýokarky gymmatly adamdyr. Ine şuny MHM işgärleri bilmeli. Haçan siz biriniň öýüne baryp gürleşiňizde ýa-da uçiskowyň üstü bilen polisiýa bölümine bir aktivisti adam çağırıp gizlenip özü udustiriýanyňyzy görkezmän, adamyňyzy, familiýaňyzy gorkup aýtman, soranyňyza siz bir zada düşünmeli. Türkmenistan jemgyýetiň we döwletiň iň ýokarky gymmatly adamdyr. Şol adam size gelip ýa-ni jogap berýän adamdyr. Siz ondan jogaba garşmaly, siz oňuň maslahatlaşmaly. Siz ondan kömek sormaly, bize kömek edin diýip we siz onu kömek etmeli. Ine şu ýaly gatnaşyklar bolmaly. O siz çağırıp men seni basjak diýjek, siz kim basar ýaly? Türkmenistanyň iň gymmatly zat, Tebigbaýlyk däl, Berdimuhammedowlar däl, adam senem şoňa ugraşat edýän. Onu siz basmaly, siz tutup bir-birden basmaly. Ine şoňa siz düşünmeli. Döwlet adamy gorumak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimet edaralarynyň baş wezipeleridir. Ine siz MHM işgärleri bilmeli. Haçan siz ya doprosa, ya soraga, ya ýöne bir maslahata adam çağıranmazda adamy gorumak, gollamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimet edaralarynyň baş wezipeleridir. Şoň ýalňyşanam bolsa siz şoňa kömek etmeli. Onu batyş etmeliler. Doğru düşünün. Eğer batyş etdiňiz, siz ona halk düşmany bolýan, siz konstitusiýany bozup, Berdimuhammedow iksan döwünük, watan döwünüň, ýa-ni şolar diňläp halka batyş etdiňiz bolýar. Onda siz Berdimuhammedowlar ýaly halk düşmany bolýan. Watan döwünükleri. Olar biziň watanymyzy Rossiýa Putina satdy. Siz şolaryň hataryny ýerýäňiz. Şonu düşünüp koyun, sebäbi erti cinayet oturgujyna şolar bilen bir linýada oturmaly bolsaňyz. Şonu oturma diýýärler. Öz halkyna garşy görüşme diýýärler. Halk bilen bolar ýaly. Halkyň aladasyny etmeli. Opposisioner bol, MHM gullugyny işle, polisda bol, çopon bol, prezident bol, her kim halka kömek edip halkyň ýagdaýyny çözmeli. Bizim esasy borjumuz şo.
Döwlet her bir raýatyň öňüne jogapkärdir we şahsiýetiň erkin ösmek üçin şertlerin döredilmegini üpçün edýär. Ine. Siz döwlet işgärleri her raýatyň öňüne jogapkärdirsiniz. Siz raýaty jogapkärçilige çagranok, ol kanun bolanok. Haçandan ol öz talaplarını edenine ya da öz haklaryny goranna ol döwlete garşy edenok, ol bir topar paraxorlara garşy edýär. Ol Türkmenistanyň kezzap prezidenti we ata oğul iki oğrun işlerini diýerler. Hakyky etmeli işlerini diýerler. Olar kezzapçylar aşy bir kanunçylar aşy görüşýär. Egerde Türkmenistanyň kepili görüşmese, onu halk görüşmeli bolýar. Egerde şol görüşüp durum bolsa, egerde öz kezzapçylyk, öz gödök kanunlar bozmaýan bolan bolsa, onu bu real sorulur. Hiç yüze çıkmadı. Raýatyň janyny, adawraýny, mertebetini azatlygyny, şahsy eldigirmezligini, tebiği we aýyrbaşlanmaz hukuklaryny gorýar. Ine MHM işgäre siz adamyň raýatyň janyny, adawraýny, mertebetini azatlygyny, şahsy eldigirmezligini, tebiği we aýyrbaşlanmaz hukuklaryny gormaly. Ine sizin işiniz. Siz näme diýär? Adamlar çağırıp uluslararası görkezip ya görkezmeyen biz MHM edip basışlar edip iyidarlap ilçal edip olur näme düşman mı? Olur näme Türkmenistan'ın düşmanı mı? Ya olur näme Türkmenistan'ın düşmanı olup sır bilýärler mi? Sır bilen ok, bar bilýän konstitusiýa onan bilen oklar görürler. Olar garşy görüşer ýaly. MHM'nin işi ýok. Siz hiç wagt Türkmen halkyny hiç wagt öz kabinetiňize çağırmaly. Sizin işiniz Türkmenistanyň içinde içalılar tapmaly. Sizin işiniz Türkmenistan döwletini kim bozjak bolsa ya bir kanun agdalşyk etjek bolsa şolary tapmaly. Bir kanun agdalşyk kim etdi? Berdimuhammedowlar etdi. Gurbanyň Berdimuhammedow etdi. Jadan Hramov. Siz gaty şart ýagdaýda tutsak etmeli şolary. Olar tutsak etmeýän, olar kanun bozdurup, gözüňizi yumup, häzirin bu kanunlar bozup gelýärine seretmän, gaýtyp olaryň bir kanun görkezmelerini yerine getirip kanuny bozmayan halkymyza baş edýär. Men şoň üçin size MHM terroristler diýen. Men keypini aýdamok. Ine şoň üçin biz Türkmenistana baranda birinji bilen sizden başlar. Bu ýapşak size. Her bir raýat konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne yüklenilen borçlaryny yerine getirilmegini üçin döwletiň öňüne jogapkärdir. Elbetde, egerde haklar bolýan bolsa, onlar raýatlaryň jogapkärçiligi bardyr. 8-nji madda. Türkmenistanyň kanunyň hökümrawanlygy bellenendir. Döwlet onuň ähli edaralary we wezipeli adamlary hukuk hem konstitusiýon guruluş bilen baglydyr. Türkmenistanyň konstitusiýasy döwletiň esas kanunydyr. Onda berkidilen kadrlaryň we düzgünleriň gönük hereketi bardyr. Ine şonuň üçin egerde konstitusiýada şol berkidilen bolsa, adamlar azat ýürüýüşler etbilýän bolsa, protestlara çıkıp bilýän bolsa, nägirliklerini bildirip bilýän bolsa, ardy şikaýetlerini bildirip bilýän bolsa, onu başga görkezmeler şol konstitusiýadan ýokary däl. Prezident bolsun, Milli Geňeşiň ýolbaşçysy bolsun, görkezmesi ýören ok. Egerde görkezmesini etjek bolsa, kanun çykarsyn. Eger şo kanun ýa-ni doğru bolmasa, onu Adalet Ministri bunu yatırmalı ya da bütün dünya gurulmaları, halkara gurulmaları bunu yatırmalı. Ine şuraya ýagdaý kanun esasında bolmaly. Ýönetsiz muhaseredan yok. Siz birinji bilen kanun bolýar. Siz birinji bilen kanunları bozmak üçin özüňiziň wepalygyňyzy görkezmek üçin halky basyş edýäňiz. Halk üçin hyzmat etmeli adamlar bir sany kezzaba hyzmat edip şoňa wepaly boljak bolup kanunlar bolup halka basyş edýär. Bu näme da? Sizin işiniz näle bu? Ine şonuň üçin siz halkyň içinde iň ýigrenilýän guruma boldunuz. MHM gurumasy iň ýigrenilýän gurumadyr Türkmenistanyň içinde. Sebebi siz barlygy sebepli Türkmenistanyň ruhy mertebesi gaçdy. Türkmenistan siz barlygy sebepli çukur gitdi. Siz bolmadyk bolsaňyz Türkmenistan ösördi. Eýen bul iksany
bir gayrat, bir tertipli, sowgatsız adamlar, gowy adamlary saýlaw geçirip, gowy adamlar goýup, öýülür, halk bolup, ýa özgeçler edildi. Siz bolan soň şo bolup dur. Men şonu size düşünürjek bolýan. Inni bir kelläňizi aýlaň, özgeçler ine gapyda dur, Türkmenistanyň gapysynda. Çalşar biz bu zatlary demokratiýa tarafa geçkiler, sizi yerin aşağından tapar. Şo zatlary düşünün. Häzir giýişler bu tarafa öwürmäni, halkyň tarapyna, konstitusiýaň tarapyna öwürmek giýişler. Şunu unutmaň, hormatly MHM gullugynaky entek bozulmadyk adamlar. O bozulup para alıp dogun nimeň dogun gatnaşlaryna ona ýüzlenme o. Olar diňe tutup basmaly. Kadalıştırıcı hukuk normalary, kanunyna göz öňünde tutulan tertipde döwlet köpçüliklerin habar berişde işlerine çap edilen ya da gayri usul bilen hemmelerinin dikkatine yetirilýär. Egerde konstitusiýa üýtgedilýän bolsa, onu ol gazetlerde çap edip bütün adamlara habar bilen yetirilýär. Diýmek, soň konstitusiýada 2020-nji ýylyň 25 sentýabrda diktator konstitusiýada ente hakly galan soň azajyk şonam siz bolýaňyz. Şoň üçin MHM terroristler men size diýen, kanun bolursa terrorist hökmüni Türkmenistanyň jinaýaty çekilersiňiz. Siz Türkmenistanyň konslagerini düzeltdiňiz. Türkmenistanyň ýaşajak adamlar, ýaşamaly adamlar, Türkmenistanyny östürip, kiçik maşgala gurup, çağalaryny dogurup, ýa-ni Türkmenistan demografiýasy çözülmeli, Türkmenistan halky ösmeli zatlary durup, siz Türkmenistanyň konslageri öwürüp, Türkmen halky Türkmenistanyň gaçar ýalypdy. İnternet ýok, hiç azatlyk ýok. O näil döwlet bolýar? O näil şo döwletde siz özüňize MHM gullugy diýip ýa-ni agzyňyzy doldurup gurulýan utunuňyz okmy? Siz şu güne getiren Türkmen halkyny siz şu güne getirdiňiz. İksan diktatoryň aýdanyny edip, halkymyzy gyryp, ýyzarlap, patstawy edip, her hili agyr ýagdaýlar salyp siz etdiňiz. Polisiýa eden näme şonu? Siz etdiňiz şonu. Polisiýa ulunup, onu ulunup, muny ulunup, içallar tapyp, agent tapynyp, olar gorkudyp, şantaj edip, siz getirdiňiz şu Türkmenistanyň iň agyr ýagdaýyna. Başga getiren ýok. Diktatorlarym şunça etmedi, sizin edişiňiz ýaly. Şoňa siz düşünmeli. Inni siz bu tarafa geçmeli. Gaýrada galsaňyz, gaýrada gidersiňiz jinaýat işlerine. Gönaý deýin. 32 ýyllap siz bir topar ministrler, bir topar biguna adamlar bassaňyz, sizin gedeniňiz ýaly. Şoňa düşünmeli. Men size näçe şu zatlary düşündirýän, inni iksan kezzabı dinläp öz jinaýat işiňizi agyrlaşdyrman, bu tarafa geçiňde halk bilen bolun, görkezin halk bilen bolýanyňyzy, sizin jinaýatlaryňyz ýugulur. Onu düşündirip bilersiňiz. Hawa men ýalňyşdym. Sebebi o wagtda demokratik opozisiýa ýokdy, hiç zat ýokdy, biz inanmaýardyk. Özgeçler görüp bizim halkyň tarapyna geçdik diýip aýdarsyňyz. Men ine size aýdýan demokratik opozisiýaň wekilleri bilen şu guruluşdyk. Biz şu netije geldik. Egerde siz halkyň tarapyna geçdiňiz, halka kömek edip başlasaňyz, oň her hili formasy bar. Gurban ýokadan gyýranna, ýa-serdar gyýranna baryp tutup alyp gitmeler aktivistleri tutsaň goý bermeli. İşliyat üstünde diýip sabotaj edip, wagt çekip, bir günde edilmeli işler 15-30 günde edip wagt çekip halka mümkinçilik öğretmeli. Ön halkyň azatlygyny, ruhuny, mertebesini alan bolsaňyz, inni ýerine gaýtaryň şonu. Halkyň öňüne öz ýüzüňizi burýun. Men umman hemmäňize aýdýan. Inni wagty geldi. Şoň üçin size ine şu ýaly çıkış edip çeýnäp berýän. Mundan soň siz dowam etseňiz, onu sizi predupuzat edildi. Size öňünden aýdyldy. Siz dowam edýäňiz diýmek siz dol jinaýat ýoluny saýladyňyz boldy. Adamyň dowam edeli, adamyň we raýatyň hukuklaryna we azatlyklaryna täsir edýän kadallaşdyrjy hukuk normalaryny hemmeleriň dikkatine ýetirilmese, olar kabul edilen pursatyndan ham hereket etmeýärler. 25-nji madda. Türkmenistanyň adamyň we raýatyň hukuklary we azatlyklary halkary hukugynyň umumy ikrar edilen kaddalary laýykda
ikrar ediler hem de şul konstitusiya ve kanunlar bilen kepilendirilýär. O diýmek, bütün dünyada öňe adam hukukunu goraýan jarnama bardy. Ondan soň 76-njy ýylda 23-nji martda grajdan ve siyasi hakları boyunça şertnama golu çekildi. Şoňa 172 döwlet gol çekdi. Türkmenistanyň şoň içinde ine şo ýerdäki birilerinin bizim azatlıklarımız konstitusiýadan ýokurdy. Biz şoňa esaslanyp gurulýarys. Siz şonan kabul etmeli Türkmenistan döwleti şoňa gol çekdi. Gurbanguly Berdimuhamedov gol çekdi. Niyazow gol çekdi, tasdiklady. Serdaram şonu alıp barmaly. Başgalaçy ýok. Siz şonan bolýarmy? 26-njy madda adam hukuklary we azatlyklary ildigirmezlidir. Hem de ayrı başlanmasyzdyr. Diýmek, siz adamyň hukuklaryny we azatlyklaryny ildigirip bileňiz. Haçan siz birini çağıranızda siz hormat bilen gürleşmeli, hormat koyup adama. Onun islebi bolsa, şol islebi kanunyny çykmayan bolsa, sizin borcunuz şonu kanagatlandyrmak. Siz ona baş edip, şantaj edip, eýdirin diýmek, siz kanunyny çykyp başga bir meydanlarda, yani cinayet meydanlarda gizdiniz bolýar. Men vatandaşlarymyza ýüzlenýän, eger sizi emhemi işgärler çağırsa, bular näme edýär? Uçuskowar arkaly çağırýar, ýa-ni polis bölümine ýöneşýär baryp, udusteriýanyň bir ýerine sokup, arkayn sizin bilen gürülýär-de gorkudan bolýar. Biz ýokarky edaradan ýa gapdyk, goňşy edaradan, ol bu edaradan öz edaratyny aýtmana da gorkýarlar. Sen halk bular ýigrenýänini bilýärler. Bularam Türkmenistanyň içinde terroristlerdiňi bilýärler. Bulary hemmesi ýigrenýär. Hatda mektepde muallimler çağırlanan ýigrenýär. Köçede sığdırman şulary. Şul harandadalar bar bolsaň biz şuny geldik. Hormatly vatandaşlar. Şonuň üçin halkyň arasynda dogan garyndaşlarymyz bar bolsa, ýa-ni emhemede işleýän häzir kelletine pikirler berin. Inni kanun bozma, halk bilen boljak bol. Özgürlükler geldi boldy. Eni Türkmenistanyň gapysyny döküp geçip Türkmenistan düzüldü diye özgürlükler. Demokratiýalaşdyrýar Türkmenistan. Inni siz şolar saklan. Türmede işleyen nadzeratlar, olur eýýam hayvan bolup gidenler, olary da düşündürün. Wagtyňyz geldi. Inni siz jogap bermeli bolsaňyz. Indi şu ýaly men size kanunlar düşündürýän. Bu utançlar. Demokratik opozisiýanyň lideri Murat Gurbanov emheme terroristler kanunlar düşündürýär. Bu utanç däme emheme işgärler. Siz polis işgärlerinden ýokary derejede bir ýiti adamlar bolmaly. Siz polis işgärleri bolup bileňiz oňa. Şolaram kanun bilmeseler halkyň tarabyny tutýarlar. O kijik öýle beýle ştrafçaga edip, ýa-ni jerimet alyp paraxorluk edýärler, ýöne umumyň halk birda detse arkasyny tutýarlar. Siz bolsa şolardan ýiti, şolardan asylly, şolardan ýokary derejede ýa-ni sowgatly bolmaly adamlar siz gaýtyp kanunlar bolup gaýtyp siz ýa-ni banditlerden beter terroristler bolup galmaly. Inniki 26-njy maddaň indiki ýa-ni fetirleri konstitusiýa we kanunlara laýyk gelmeýän bolsa, adam hukuklaryny we azatlyklaryny çäklendirmeýän hiç kimin haky ýokdur. Ine haçan Berdimuhamedov adamlaryň azatlyklaryny ýa haklaryny bozup görkezme berenne siz şonu etmeliler. Eger de ýok diýip bilmeýän bolsaňyz, sizin mümtan metodyňyz bar, sypaýçylyk bilen sowmaly. Sizi öwretmek gerek. Siz öz awraňyzy özüňize gerek, öz janyňyzy özüňize gerek. Erteki günde soraw bar. O sorawlarym gatşat ýagdaýda ine size berilýär. Adamyň we raýatlaryň belli bir hukuklarynyň we azatlyklarynyň konstitusiýada we kanunlarda sanalyp geçilmegi, olaryň beýlek hukuklaryny we azatlyklaryny inkar etmek ýa-da kemertmek üçin peýdalanylyp bilinmedi. Ine ýene bir gerek aýdýan, adamlar öz hukuklaryny bilmän size inanyp sizin ýanyňyza gelýärler, siz olary hukuklaryny bozup, kanunlary bozup baş edýäňiz, olar tek bilenok. Bir men ýaly ýa bir sow oturan adam tapylsa sizin işiniz olur. Cinayete çekip. Şonu unutmaň, pikir etmeň. Şol gorkulyp goý berseňiz hem ertir adwokata bar, problemasyny düşündürse, sizin eden işinizi düşündürse, işiniz görülýär. Häzir biz halkymyza aýtdyk.
video alın. Şolary zapis edin. Her hili guraljaga satyn alynda zapis edin. Siz özüňiz goramaly. Yeni oraya vatandaşlarımıza yatlayan, haçanla MHM ya polis ya prokuratura çıkaran çağıranla video alın şolary. Ediyen işlerini, aydiyan sözlerini, audio zapis edin. Her hili guralçyklar var, ruçka çelli var. Satın alında öwrün şolatlar. Sebäbi siz özüňiz goramaly. Ine şol audio zapisler siz gorabilir. Şonu öwrenin. Şonu MHM teröristleri şonu bize öwrü diýerler. Biz şonu öwrenmedek özümiz gorak bilemem. Öwrenmeli bolýar şonu. 39-njy madda. Her bir raýatyň Türkmenistanyň çäginde erkin hereket etmäge we ýaşajak ýerini saýlap almak hukugy bardyr. O vilayetde ýaşamaly, bu vilayetde ýaşap o zatdyr görkezmeler ýitip gitmeli. Şo görkezmeleri çykaran adam jenaýda çağırylmaly. Berdimuhammedow. Oraya zat bolmaly. Türkmenistanyň raýaty istinlik vilayetinde ýaşap, istinlik vilayetine göçüp barmana haky bar. Diňe şerketleriň ýanyna bir zat, ýani uruş bolanyna ýa-da ýürütülüşdirilen wakalar geçenine ýapylýar. Bolmasa Türkmenistan azat döwlet, neýtral döwlet, demokratik döwlet. Hemmerde gyýgyp ýatyra agdyny bolar. Kezzap terdar, kezzap Gurbanly aýdyp ýörer. Kezzap pasport mafiýasynyň başlygy Raşid Meret gyýgyp ýatyra. Egerde MHM işgärleri hakykatdan teröristler bolmadyk bolsa, kezzap pasport mafiýanyň başlygy Raşid Meredow, kezzap neşekeş Türkmenistan Putin'a satan Türkmenistan'ı vatan dönüğü Gurbanly Berdimuhammedow tutsak etmeli. Kezzap vatan dönüğü Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan'ı Putin'a ortada satan Serdar'ı tutsak etmeli. Jadan Hramov iki san Türkmenler Türkmen halkynyň mertebetini, ruhuny we aktivistlaryny, intelligensiýany gyran adamlary yerin aşağına tapıp jenaýa çekmeli. Ine sizin borcuňyz. Ine sizin esasy Türkmenistanyň içindäki etmeli wezipe işleriniz. Şonu etmän gaýtyp şolary diňläp halka batyş edýän. Men düşünemem. Siz jogapkärçiliksiz ýaşarmysyňyz diýip pikir edýäňiz ömrüňizde. Ine tiýden çalışmalar bolsa maskara bolup ekranyna aglarsyňyz. Sizi gorkuzmaz. Jenaýat statiýalar durur, özüňiz aglap halkdan bagşlamak borasyňyz. Şu zatlary gödüňüne getirin, o real boljak zatdyr. Bir taýarlyk gaty görýär, ýöne görende gaty görýär. Men öňünden aýdýam. 39-njy madda. Her bir raýatyň Türkmenistanyň çägine erkin hereket etmäge onu aýtdym birinji bölümini. Aýry-aýry çäkleri girmeň, şol çäklerde hereket etmeň çäklendirilmegi diňe kanun esatyna bellenip. Egerde kanun esatyna bellenmese, görkezme bilen bu bellenip bilmeýär. 42-nji madda. Her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär. Ýene bir ýerde gaýtalýan MHM teröristler üçin. Her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär. Bu 42-nji madda Türkmenistanyň konstitusiýasyna ýazyldy. Hiç kimin adama öz pikirini erkin beýan etmegini, gadagan etmege, şonuň ýalda onu kanun laýyklykda ýaýratmagyna, päsir bermäne hukugy ýokdur. Ine şol esasy maddanyň sözlerini siz ýatdan bilmeli. Sebäbi jenaýat oturuňyzda şunu size birinji soru hökmünde bererler. Hiç kim özüniň pikirini we ynam yktykatyny beýan etmegine ýa-da olardan ýüz döndürmegine mezbur edilip bilmez. Her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly goralyan gaýry sırlary özüne saklayan maglumatlardan başga maglumatlar kanunyna gadagan edilmedik usulla erkin gözlemäge, almaga we ýaratmaga hukugy bardyr. Diýmek islenip Türkmen raýaty Goskomstatyň ýanky hasaplaryny alyp bilmek Türkmenistanyň milleti azaldymy, halky köpöldümi, Türkmenistanda näme problemler bar? Şol statistika döwlet gurulmasynyň hasaplaryny almagyna haky bar. Siz ona bilýär. Sebäbi halkymyz birden hakyky statistikany bilip ýüregi duraýmasyn diýip gorkýar. Türkmenistandaky
Yaşayıcı yaş peselli. Öň 70, 75, 80, 90 yaşayan bolsalar häzir 60 yaşa barsa şükür edýärler adamlar. Sebäbi ekologiýany bozdular. Adamyň azatlyklaryny alyp bir bolmajak idiot kararlar çykaryp uluň nerwsini oýnap kesele sokdular. İşsizlik. Hiç gili mümkinçilikler yok. Bir yaşap, maşgalan ekler ýaly. Şunun hemme zatlary agyr kesellere getirýär. Şunun hemme zatlaryň esasy günäkärem emheme teröristlari. İkisany idiot, sowgatsız, bilimsiz, terwesiz adamlary dinläp, halkymyzy gysyp, halkymyza azatlyk bermän, ruhuny, mertebesini gaçyryp gelýän emheme teröristler. Siz şol edarda işlemänini utunmaly. Oğlum iň maskara edara Türkmenistanda. Emheme teröristlari. Sizi halkymyň hemmesi ýigrenýär. Emheme güjükler diýip oýlar, itler diýip. Siz wara emheme itler bolmaly. Siz hakykatdanam döwletde iň ýokary derejede sowgatly hukuk gorýan gurulmasy bolmaly. Indi özüňiz pikir edin. Ine bu dereje we emheme güjükleri halk diýenne özüňiz utunmaly şolardan. Ya utunç galmady. Paraholuk ýüregiňiz dolu allymy kelläňiz. Onu siz gurban boldun, kim ýeriňiz ýok. Onu biz size garşy da görüşmeli bolýar. Şunu unutmam. 43. madda raýatlara kanunyna belirlenilen tertipde ýygnaklary, ýygnaşyklary, ýürüýüşler we beýlik köpçüliklerini çäreler geçirmek azatlygy kepillendirilýär. Kepillendirilýär. Yeni bir gaýtalanýan emheme teröristler üçin Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 43. maddasy raýatlara kanunda belirlenilen tertipde ýygnaklary, ýygnaşyklary, ýürüýüşler we beýlik köpçüliklerini çäreler geçirmek azatlygy kepillendirilýär. Intek Türkmenistanyň bir gezek protest geçirip görenýär. Sen ruhsat aljak bolsaň, seni ýitirmedýäň zat. Seni ýanky şol adamy ýitirip, ol adamy gynap, ol döwlet adalşygy edýän kişi ýaly edýän. Näme Ýewropada protestler ýokmy? Ya Ýewropada bolup geçen protestler hemmesi döwlet adalşygy geçirýär. Ay ýok. Näçe ýyldan bäri protestler gidip dur. 50-60 ýyldan bäri. Şonuň hiç gaýsy döwlet adalşygy getirmedi. O protestler bilineni adamyň ýanky çydap, ýanky bir kançal çydap bir energiýasi çykmaz şöýra çykyp aýdanna köşüşýän adamlar. Ýanky paraholy eşitler diýip. Ine şoňa çykýarlar şolar Türkmenistanda. Onam etdiren bu. Adamyň bir ýoly galýar, grajdan uruşy. Ine men şoň üçin size ýürüýte gepleşip gurunýan emheme teröristler üçin siz häzir Türkmenistany ýa grajdan uruşyny etdiňiz, ýa Türkmenistany gözel ýoluna, demokratik ýoluna, şo ýoluna uly derejede sowgatly emheme gurulmasy we şonuň içindäki işleýän adamlar Türkmenistan üstü ýaly ine şu döwlede eltirip bilýär. Size bagly şu zatlar. Men çykyşymy dowam edin. Häzir telefon geldi başlaýar. Indi Türkmenistanyň 68-nji madda, 42 we 43-nji maddany, konstitusiýanyň 42-43-nji maddasyny emheme teröristleri ýatdyny bilmeli. Siz emheme çağrılanyňyzda şonu okap berin emheme teröristlerine. Şunu düşünmeli şu zatlar. Türkmenistanyň 60 konstitusiýasynyň 68-nji madda, soňky maddasy. Size ýanky beýan etjek soňky madda. Türkmenistanyň prezidenti döwletiň we ýerine ýetirjek häkimetiniň başlygydyr. Türkmenistanyň iň ýokary wezipeli adamydyr. Türkmenistanyň döwlet garşylygynyň we hemişik bir taraplyk hukuk ýagdaýynyň çäk bitewliginiň konstitusiýany adamyň we raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny berja etmeň we halkara borçlanmalaryny ýerine ýetirmeň kepili hökmüne çykyş edýär. Gynansak da Türkmenistanyň prezidenti şu zatlary etmen gaýtyp şu 62-nji maddadaky belirlenen zatlary gödök bolup sizem gödök boldurup sizin eliňizi gana salýar. Onsoň sizin eliňiz bir gana urulsa siz jenaýda çekilämeli bolýar. Ine şoň öňüni almak üçin men şuňky çykyşymyň bu bölegini size bagyşlaýar. Vatandaşlar, inni başka temaga geçelim. Hemme uruşuklar Türkmenistan'da birinci
anında bolup geçmeli. Onun için adamın siyasi soğutunu yukarılandırmalı. Demokratik güçleri halkımız bilmeli. Demokratik güçler kim? Şular neyem itliye? Neyeme şular yankı halkı hödürlüye? Yine şu dağıtları biz halkımıza düşünürmeli. Gelin şu arada gurur edelim. Demokratik güçler neyeme? Demokratik güçler eğer de bir siyasetçi ya aktivist ya grajdan aktivist ya da yönü bir grajdan adam gımmatlıklarını yani demokratiyany öňe koyyan bolsa onu ol demokratik opozisiya degişlidir. Demokratik opozisiya birleşende onun içinde bir topar gurulmalar, aktivistler, sada adamlar, grajdan aktivistler var. Ine şunun hemmesi özünün demokratik opozisiyanın liderini sayılıyor. Ine şular öýleriniň siýasatyna demokratik gymmatlyklaryny, ýagny adam gymmatlyklary, azatlyk, erkinlik, arqyn bagtly ýaşap işläp bilmek, iş bolmaýan ýagdaýynda sosial kömekler hökümetden almak, döwlet şolaryň azatlyklaryny, şolaryň sosial durmuşyny gorap saklamaly. Ine şu zatlar öňüne goýulýar. Şu demokratik gymmatlyklar. Gelin şu barada düýpli görüň edelim. Dünyada iň ösen, iň azat döwletler demokratik döwletlerdir. Ol döwletler dünýäniň tehnologiýany oýlap tapyp, hemme adamlar agzy bir we bagtly, bir-birine hormat goýup ýaşar ýaly kanunlar oýlap tapdylar. Azat döwletler üýüşüp adam gymmatlyklaryny kesgitlediler. Ine Türkmenistanyň jemgyýeti intek ösmedik. Ýöne azat döwletler, Ýewropa, Amerikada, Aziýada da bar azat döwletler, ine Ýaponiýa. Şolar oturup adamlaryň azat ýanky azatlyklaryny kesgitläp, adamlaryň haklaryny kesgitlediler dünýäde. Şolar bolmadyk bolsa, Baýlanyň garyp boldy. Bir topar adam kösenirdi. Bir 5 adam hemme zatlary eline alyrdy da adamlaryň gamçylap ýörerdi. Onda uruşlar bolardy. Adamlar soňuna galmaly bolýan, uruşlar bolýan. Adamlar uruş bolundan soň bir topar muny ýa o topar muňa garşy bir topar bulaşyk bolardy we bizim planetamyz partlanardy. Ine şu zatlar bir durmuşdurmak üçin ösen döwletler öňe seredip adam gymmatlyklaryny oýlap tapdylar. Ine şu adam gymmatlyklaryny kesgitlerinden soň 1976-njy ýylda raýat we siýasy hukuklar boýunça halkara şertnamasyny bütün dünýä milletler gurulmasyny döwletlere teklip edip şoňa gol çekdiler. 172 döwlet şoňa gol çekdi. Türkmenistan hem şoňa gol çekdi. Men ýöne gepleşigim bar, ýanky adam gymmatlyklaryny barada we raýat we siýasy hukuklaryň şertnamasy boýunça men ýöne gepleşigim bar. Şol öň adam hukuklaryny goraýan jarnama bardy. Şondan esas elementlerini alyp we dünýä ütgen soň adamlaryň azatlygy köpelen soň ýene şoň azatlyklaryny, haklaryny köpelip bular raýat we siýasy hukuklary boýunça uly bir şertnama kabul edildi. Ine şol şertnama Türkmenistanyň gol çekdi. Ýöne şol şertnama Türkmenistanyň hiç ýyly ýanky berja edilen ok. Ine şol problemi bolan soň men emheme terroristlaryny ýüzlendim ýalňa. Siz berja etmeseňiz, siz bolýan şonu, siz şonu berja etmeseňiz, berja ediljek ýok. Halk öz talaplaryny talap edýär, siz bolsa şoňa garşy görüşýäňiz. Ol bir nädor bolmaly zatlar. Demokratik döwletde. Eger Türkmenistan demokratik döwlet bolýan bolsa, onda şol zatlar bolmaly. Indi bir dünýäde ady belli adam ady. Ona Sir Winston Leonard Spencer Churchill dip atly bir adam ady. Ol İngiliz döwlet işgäri we siýasatçysy. 1940-njy, 1945-nji ýyllarda, ondan soň 1951-nji, 55-nji ýyllarda Büyük Britaniýanyň birinji ministri bolup işlär. Ol ihtiýaçlyk esger, jurnalist, ýazyjy, suratkeş 1952-nji ýylda İngiliz Akademiýasynyň hormatly agzasy bolan. 1953-nji ýylda edebiýat boýunça Nobel baýragyny alan. BBC teleradio kanalynyň tarapyndan 2002-nji ýylda geçilen pikir soraşa göre Churchill tarihte iň beýik Britan diýip elan edildi. Berdi Muhammedow Gurbany bolyň para bilen ýanky alan
vezipeler değerli hakiki siyasatçı, jurnalist, edebiyatçı ve bir adam ine Sir Winston Leonard Spencer Churchill. Men näme şu arada gurulydym ýalňa. Sebebi şu adam konserwatiwny partiýanyň ýolbaşçysy bolsa-da Churchill Asquith diýen bir baş ýolbaşçydaky kabinetiň tarapyndan amala aşyrylýan jemgyýetçilik özgertmeleriň açyçan tarapdardy. 1908-nji ýylda ünsürin 1908-nji ýylda 100 ýyldan gowrak, mundan 100 ýyldan gowrak impes aýlyk hakyna kanunlary kabul etdi Churchill. Halkın köplüğü bilen kabul edilen bu kanun Angliýada ilkinji gezek ýa-ni iş gününiň we aýlyk hakynyň kaddalaryny kesetledi. Biz muny 91-nji ýylda kesetlen bolsak, bular 1980-nji ýylda 8-nji ýylda kesetlediler. Diýmek şu wagtlar adam minimalny näçe aýlyk almaly we maksimal näçe saat işlemeli, şonu kesetlediler. Bolmasa o wagtlary adam 24 saat işleýärdi, 36 saat işleýärdi. Yani keptide günne işlep näçe 100 saat işleýärdi. Ine şu zatlar bir kanunlaşdyrmak, kesitlemek ve adamın bedenine göre dinç alıp biler ýaly. Ine şu ýaly zatlar kesitlep 1908-nji ýylda Churchill ýa-ni şonu adam gymmatlyklary hökmüne girdi. Ine şoň üçin şunu bir adam diýerler. Ine ýene bir zat Churchill etdi. Men size okap berin şunu. Ine şu sözleri Winston Churchill 1947-nji ýylda 11-nji noýabrda Jemgyýet palatyna aýdyp geçdi. Demokratiya beýleki siyasi sistemalary göz öňünde tutmasak, siyasi sistemalaryň iň erwet görnüşi. O diýmek näme? Siyasi sistemalaryň iň gowsy diýmek şol. Şol sebäp şu reçelli adamda demokratiya siyasi sistematynyň gowy sistema intek oýlap tapyp bilmedigi diýildi. Ya da başka diline geçersen demokratiya iň bir ilkinç sistema. Ýöne şu neçelli şu real sistema, gowy sistema intek tapylmady. Bu näme ilkinç sistema diýilýär. Sebebi halk dolundur ya. Sebebi ýolbaşy bolup özüň diktator bolup gezip bilen o. Sen jogap bermen halka. Sen eşek ýaly işlemeli ve istendik wagt halkyň önüne jogap bermeli. Inni ünsürin bizim prezident diýen adamlarymyz Milli Geňeşiň ýolbaşçysy özüni prezidentden ýokary iki dırnak goşa dırnagyň arasyndaky arkada adam näme işleýär? Bular özüni halkyň prezidenti däl, milli lider däl, bir paçalyk ne görýärler? Halk bilen gürleşenler, halkyň aladatyny etmeýän, diňe batyşlar gorkuzmak, gadagançylyk. Paça da şonu edin o. Ine Marokan paçasy. Ilgap halk bilen gürleşýär. Halkyň öňüne hyzmat edýär. Şoň üçin men geň görýän Marokoda adamlar öz paçasyny gowy görýärler. Men işgärler we Maroko işgärler. Siz näme revolýusiýa edip aýranlyk diýip, ýok bizim gowy diýip paça boldy. Halkyň aladaty ne diýär? Ine paçaň gowusy bolup biler. Ýöne bu paça bolsa da bizi gamçylar. Şoňaly bir sowgusyz bir gödük, biheppe, terbiyesiz, medeniyesiz adamlar. Bularyň iň aňyr başy çopun derejesine ýa-ni wezipesini bulara bermeli. Diňe gary gulu bolup işlemeli, ýa-ni gary işlerde işläp terbiýe almaly adamlar. Hormatly vatandaşlar, ine men öz çykyşymda size Türkmenistanyň bolup geçen zatlar we Türkmenistan opozisiýasy, demokratik opozisiýasy size bilimler vermek üçin ine şu maglumatlary berdim. Haçan demokratik güýçler Türkmenistana baranlaryny gulluk işgärler we halkymyz bizim tarapyna geçmek üçin biz mümkinçilikler döretmeli. Şu bolmasa bolan. Şoň üçin men size bir haýyşdym. Hemme ine şu meni häzir dinleýänlere we Türkmenistanyň içindäki adamlara kimde kim zapiste dinlese, kimde kim birinin eşde ya da Türkiye'de ya da dünyanın hemme künjeginde Türkmen bolsa men size ýüzlenýän we haýyş edýän. Birinji, her adam iki adam tapıp şu pikiri düşünürmeli.
Soňra bolsa her düşürülen, ýa-ni düşündirilen adam onuň başga bir iki adama şu pikirleri düşündirmeli. Şu pikirler durmaly. Haýsy adama düşündiren bolsaňyz, şol adam ýene iki adama düşündirmeli. Şol iki adamyň biri ýene de iki adama düşündirip, şu zatlar ýa-ni ýyldyzlaryň asmanyna ýaýraşýan ýaýrak. Şu maglumatlar, ünsüň şu. Tebäbi Türkmenistanda internet ýok. Berdimuhammedowlar iksan kezzap halktan gorkup serketleri ýapyp Türkiýadan adamlar salman, adamlara hakyky ýokur hili maglumatlary, çyn maglumatlary bermän internet ýapdylar. Ýollar ýapdylar. Halky türmede saklaýançylar, saklaýarlar. Köçede barýan bolsaň polisiýa şäheri baryp sorýar, näme işleýän berde? Näme işletin ol adam öz döwletinde diýär. Türmede şuraya gidende sorýarlar, sen haýsy barakdan näme işleýän berde? Baraňygy. Türkmenistan türme öwren kim? İksan kezzap Atoglyksy Serdar bilen Berdimuhammedow Gurbanly. Döwleti Gurbanly dolandyrýanlar. Pikir etmeň, sypaçylyk edip gyraga çykyp elini galdyryp ýa gülüp ýörenler. Ogullam kontrol edýär. Ogul prezidentim däl. Kömekçisi, prezident adyny tutup durun. Bir ýerde ýygnak geçirse ýygynyň kagazy bar. Hemme zatlar tez edip gaýdýar. Şonuň üçin biz ağızdan ağıza, ağızdan gulağa, şul her adam iki adama şu maglumatlary ýaýyrtyrmaly. Birinji, Türkmenistanyň daşynda demokratik opozisiýasy bar we gününden güýçlenýär. Demokratik opozisiýasy öz liderini saýlady, Ulan Murat Gurbanov. İkinji, demokratik opozisiýasy tizen Türkmenistanyny öýreşikleri geçirer. Türkmenistan'da bir tohum üçün kurulan avtoritar sistematını yatırıp adamlar üçün, halkın baktı durmuş üçün teyade sistemanı kurup demokrat sistematını kurur. Üçüncü, Gurbanly ve Serdar Berdimuhammedowlar tutsak ve onun yegenleri, doğunlarını tutsak edip biz cinayete çağırır. Dördüncü aýtmazadymyz, her bir Türkmen raýaty ýakyna geçiriljek ütköçüklere taýýar bolmaly. Türkmen halky döwletimizi özü dolandyrmaly we öz bakly durmuşyny özü eline almaly. Ine şu zady iki dilde düşündirjek bolsaňyz, birinji, Türkmenistanyň daşynda demokratik opozisiýa gününden güýçlenýär. İkinji, gaty şart ýagdaýda Türkmenistany bar öz öşükler edýär. Diýmek Türkmenistanda protest edip sistemany çalşýar. Taýýar bolan adamlar. Ine şunu diýmeli. Kimde kim şundan beter detallar görjek bolsa, ýa şundan beter ýa maglumatlary aljak bolsa, onu ol adam bizim videolarymyzy görmeli, bizim videolarymyzy paýlaşmaly, bizim videolarymyzda soraglary bermeli, pikirlerini aýtmaly, maslahatlaryny bermeli. Hormatly vatandaşlar, paýlaşyň şu videony ve men her çıkışımda aýdandyran her adam Türkmenistana jaň edip iki adama şu maglumat ýetirmeli. Birinji, Türkmenistanyň opozisiýasy güýçlenýär. Sentýabrdan başlap Türkmenistanyň içinde ütköçmeler başlar. Biz gysga wagtda protest edip şul iki sany kezzap Türkmen halkyna gadagançylyk salyp Türkmenistanyň konslagery öwren adamlary cinayete çağırıp olaryň gurulan avtoritar sistematyny aýryp teýär demokrat sistema geçip hemme açyk, baktly, arasy ýaşamaly. Türkmenistanyň onun üçin hemme mümkinçilikler bar. Türkmenistanyň baýlygy öz halkyna ýeterlik, gaýtyp başga türkmen halklara da kömek etmäne ýeterlik. Ine şu zatlary siz ýaýradan kyn görmän. Hormatly vatandaşlar, men şunun bilen öz çykyşymy utarýan. Size şu videoları paýlaşmagyny haýyş edýän, ýankaýdan sözlerimi ağızdan ağıza kyn görmän, jaň edip aýdym. Egerde jaň eden adamly eşitip, olum iki adam aýtsyn. Siz iki adam aýdyn. Ol her adam, ýani aýdan adamy ýeni iki adam aýtsyn. Ol iki adam ýeni iki adam aýtsyn we Türkmenistanyň hemme ýerine şu informasiýa ýarsyn. Ağızdan ağıza, gulakdan gulaga. Ağızdan gulaga. Näme bunu diýen? Ünsüyorum.
Ine bir emhimi şäher işläp ber. Onun çağatı gelip eşit şu zatlar aýdýar, "Kaka, ine şeýle zatlar boldy. Ay goýsana" diýär. Ondan bir gün aýaly gelip aýdar, "Eşitdiňmi şuny? Şuna zatlar ütköşmeli boljak." Bu leýýän kelledini açyk ýank aýlanyp başlar. Soň dogun ýer, soň kakasy ejet ýer, ondan köçede diýerler. Ondan bu düşünýär. Men diktator bolla bir topar jenaýat işlerini etdim inni besdir. Men halkyň tarapyny ýyklaýyn diýse, ýykylyp biler we halkyny da azatlykda döräp başlar. Biz protestler gurnaryna bize garşy güýçler peseler. Bul metod kyn görmän şuny edim. İstenlik görünüşüňiz dedim. İstenlik ýanky ýagdaýda şuny geçiriň, ýöne hökman edim. Ine häzir maňa bir topar adam zaň edýär. Murada protest edelim, murada dawa hereketleri de. Ine birinji hereket. Biz sentýabrdan başlap güýçlü hereketleri giýýär. Türkmenistanda protest bolýan men size gün aýdýam. Biz şonu gurunýar, taýýarlyk görýär, gurumoçuluk gurnar. Häzir öňünden hemme planlaryny aýtjaklar, sebäbi Berdimuhamedowlar bizi patpiçik hökmünde görýärler, bular taýýarlyk görýär. Ýöne eýýäm şu magrupmaly aýdyp bilersiňiz. Şunun bilen men çykyşymy torýan hormatly watandaşlar, ýyda ýol ýok, diňe öňe. Türkmen halky diňe öňe öz bagtly durmuşyna. Sag bolun.